tomaşaşlar bu sürpriz. Biz bu wagt Daşa vilayatynyň Taparmurat Türkmenbaşy etrawyna Hoşa howlu geňeşliginiň Hannaýgara owasynda ýaşaýan, ýani öz Edir owanyny ýaşaýan Hemra aglar tarap ýola düşdi. Ýörite daşar ýurtda işläp ýören Mehriban ogullary hemen men klasaşym bolýar. Qurban Nurdyň adyndan hemen Mehriban ogly Mekanyň adyndan mutlaq barýar. Mehriban käbesini, Edir ezetini, Ardagul gelejäni, Ardagul gelejä ýaşyny uzyn bolsa, çağıjyklaryňyň diňe bagtly gullarına owunup, begenip, agdy bir ýaşamanyny tüýsürýärmiden size dilege diýär. Maşgalahyna diňe arkal döwlet hukum sürsin. Emre ağası mutlu ýaz, näme şu eneler o 9 ay göwresine götüren bolsa, hakalarymyz bizi hemişe arkasynda götürendir. Egerde eneler bize süýt gaýmak bir ulagdan bolsa, hakalarymyz bize aç bolmagy öwredendir. Mehriban tomaşaşlar Hemra aganyň döwletli ozana geldik. Mehriban ogurlarynyň adyndan käbesini gutlap. Seyhun Production hödürleýär şeýle gyzykly pursatlary. Assalamu alaykum. Hemra goňady. Şükür goňmy. Goňmy. Beýşerler. Ine ogurlaryň adyndan gutlap geldik. Geneze, uzak ýaşa. Evet, döwletli ozana toý bolsun. Hawa. Daşary ýurtdaky ogurlaryň Qurban Nurdyň adyndan, Mekanyň adyndan. Sarpalyň. Kida gyzgyn salamlaryny ýolladylar. Ne ýöretesi owadan Gülçemen bilen süýjülük torty bilen doglan günüňde begenlermek isleýärler ogurlaryň adyndan. Ne bu sowgadan goşuraly? Uzak ýaşaň, diňe çağıjyklaryňyň gowullaryna owan begent ýaşaň. O ulaltyňyz ýetişdirdiňiz. O şu derejä ýetirensiziňiz. Näme şolaryň hyzmatyny görüp ýaşamak diňesiň. Sağ ol, uzak ýaşa, ýaşagyň mal. O çağaçyklym sagamanta gediň. Sağ bolun, Taňry ýalkasyny daýym. Şeýdip silanyňa sağ bolun, sagamanta gediň. Gelin toýlarda da netip bolup daýtyrdy. Şeýde oturmak hemmemize nesip etsin. Qarnaş ýaşyň uzun bolay, göröwliň ýaşyny bersin, öňe diňe toý dik geleli. Oglaryňam sagaman işläp enesine atasyna gowuşdun sagaman. Toý dik geleli. Uzak ýaşa. Sağlaňyr etnigör, oğlum daş ýol ýakymam daýym. Gowullarda gatnaşaly gudala bilen. Ýaşyň uzun bol. Az gelece ýaşyň uzagyndan bersin. Ýaşyň uzagyndan. Arym ýaşyň uzak bolsun, görürler ýaşyny bersin. O, taýsyklam, tamam o dik şäkesini okazylda. O, şonuňky dolaňyň bilen tisirken gutlaýan. Elimiz ama toý dik geleli ýöňe. Doğançığım ýaşyň uzun bolsun, görjän gowuluk bolsun, saçaklaň bereket arty bersin, iň pesgulleriň şuny ýaly bolsun. Çağaçyklaň aradyny görüp oturan başy bolgoý Allahan. Gelin toýlaryna da oturmak meýesser etsin. Çağaçyklaň tagamanja getsin geden ýerlerine. Şeýdip enany atany tilan çağalar Allah da tilar. Hawa siziňe memmeňizde şuny ýaly doglaňlar bellemek nesip etsin Allahan size de. Ejirkem ýaşyň uzun bolsun, göröwliň ýaşyny bersin, mekanjaň toýuna da şeýde oturmak meýesser etsin hemmemize. Da ýaşyň uzun bolsun, görjän gowulsun, göröwliň ýaşyny bersin. Hemra bilen uzak ýaşa. Artyglanşy ýaşyň uzun bolsun, göröwliň ýaşyny bersin. Aýtanyň ýazyn. Ejeke ýaşyň uzun bolsun, Aýşadyň adyndan gutlaýan, uzak ýaşa. Aýşa jekemem sowgatwa. Sağ ol. Ine Mehriban tomaşaşlar görüşüňiz ýaly. Qurban Nurdy bilen Mekan Mehriban käbesini doglan gününde owadan gül bilen utlady. Ejeme gül bereyin, ellerinden öpeyin. Boýal görsen ýüzleri, ährimizden ganayın. Owadan da gülleri, size sowgat bereyin. Boýal görsen ýüzleri, ährimizden ganayın.
Dünyada yok aladam, sağ olsa mehribanım. Dileyerin Allah'dan, korusun mehribanım. Dünyada yok aladam, sağ olsa mehribanım. Dileyerin Allah'dan, korusun mehribanım. Eceme gül vereyim, ellerinden öpeyim. Bu yılgırsın yüzleri